Esenlikler eziz ýurtdaşlar. Ýurtdaşlar geçen zenanlar bilen eden bir gepleşigimizde TAGA guramasy ýagny Türkmenistanyň aýal-gyzlar arkalaşygy guramasy hakynda gurulanlygy hakynda bellep geçipdik. Ýöne şu gurama TAGA guramasy näme sebäpden guruldy? TAGA guramasynyň maksady näme? Kimler üçin guruldy? Şular hakynda bu gün men sizlere şulary tanyşdyryp geçjek. Guramasynyň maksatlaryny. Giriş mazmuny. Taryhy maglumatlara esaslansak, türkmenleriň oguzlara daýanan we oguzlardan gelip çykan 5000 ýyllyk taryhy bardyr. Oguzlar döwründe konfederasiýalar bolup, bu düzümlere aýal-gyzlar hem gatnaşyp, öz pikirlerini erkin beýan edipdirler we zerur halatlarda erkekler bilen deň hatarlarda söweşipdirler. Oguzlar aýal-gyzlaryny mukaddes hasaplap, olara ýokary derejede hormat goýupdyrlar. Onunjy, on birinji asyrlarda arap basybalyjylary türkmen topraklaryna gelip, türkmenlere zor bilen yslam dinini kabul etdiripdir. Şondan bäri arap medeniýeti türkmen jemgyýetinde öz ornuny tapypdyr. Hatda türkmen ady hem şol döwründe miras bolup türkmen iman edenler diýmekligi aňladýar. Arap medeniýetiniň täsiri bilen türkmen aýal-gyzlarynyň ähli hukuklary elinden alnyp, olar jemgyýetde deň hukukly agza hökmünde görülmändir. Kä halatda gul ýa-da gyrnak hökmünde satylypdyr. Türkmen aýal-gyzlary 1924-nji ýylda Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň esaslandyrmagy bilen Konstitusiýanyň kabul edilmegi arkaly azatlyga we hukuklara eýe bolupdyrlar. Sowet döwründe döwlet dini jemgyýetçilik durmuşyndan aýrylypdyr. Emma 1991-nji ýylda Türkmenistanyň garaşsyzlygyny almagy bilen dini täsirler ýene-de ýaýrap başlady. Soňky 33 ýylyň dowamynda türkmen aýal-gyzlaryna birnäçe çäklendirmeler girizildi. Mysal üçin, başda Basgy şeklinde okuwçy, talyp gyzlara mejlislerde, zenanlara iş ýerlerde-de şeýle birmeňzeş bir reňkli milli egin-eşik giýmeklik hökmany edildi. Köýnekleriň aşagynda balak giýmek talap edildi we bu ýagdaý yzygiderli barlanyp durulýar. Şeýle hem makiýaž ulanmak, awtoulagyň öň tarapynda oturmak, saçyň reňkini üýtgetmek ýaly hususy hukuklar çäklendirildi. Mundan başga-da, söz azatlygyň ýoklugy we beýleki manysyz gadaganlyklar girizildi. Eneler üçin sosial hyzmatlar ýeterlik derejede ýola goýulmandyr. Bu bolsa Türkmenistanda döwlet gurluşynyň näsazlygyny we ýurtda jenaýatçylykly toparyň kanunlary äsgermezlik edip, öz düzgünlerini ýöredýändigini görkezýär. Şeýle ýagdaýlaryň öňüni almak üçin TAGA täze Türkmenistanyň maksatlaryna laýyklykda hereket etmelidir. Bu gurama maşgalalaryň, çagalaryň, aýal-gyzlaryň hukuklaryny we sosial hyzmatlaryny goramak ugrunda iş alyp barmak üçin döredilýär. Bu giriş mazmuny biraz giň tutuldy. Sebäbi türkmen jemgyýeti köplenç sebäplerini derňemän, diňe netije bilen göreşmegi ýüze çykarýar. Aýal-gyzlarymyzyň ezilmeginiň sebäplerini açyp görkezmek we bu meselede düşünjeli düşünjelilik döretmek maksady bilen şeýle ýazgy taýýarlanyldy. Türkmenistanyň Konstitusiýada aýal-gyzlaryň we çagalaryň hukuklary barada aýratyn maddalar ýok. Bu meseleler diňe umumy görnüşde Zähmet kodeksinde we Jenaýat kodeksinde agzalýar. Şonuň üçin Konstitusiýamyza aýal-gyzlary we çagalary üçin aýratyn hukuklary öz içine alýan maddalary goşmak zerurdyr. Ine ýurtdaşlar, men az şu ýerde guramamyzyň giriş mazmunyny okadym. Indi Indi TAGA guramanyň guramasynyň agzalary bilen taýýarlanan Türkmenistanyň Konstitusiýasyna zenanlar üçin we çagalar üçin girizilmeli maddalar maddalary okap geçjek. Maşgala, ene we çagalarynyň haklary. Pes gelli eneler çagalara sosial hyzmatlary berilmegi we haklary. Çaga haklary. Birinji. Ýaşaýyş we ösüş haky. Iki. Saglyk hyzmatlaryndan peýdalanmak, peýdalanyp bilmek haky. Üç. Bir ada, ýagny at we ýurtdaşlyga eýe bolmak haky. Dört. Bilim haky. Beş. Ynsany şertlerde ýaşamak haky. Alty. Ýaramazlyklardan, ähmiýetsizliklerden goranmak haky. Ýedi. Ekonomik sömürgelerden goranmak haky. Çaga işçisi. Ene haklary. Birinji. Enelik erkin seçim bolmalydyr. Her zenan çaga edinmek we çaga sanyny sanyna karar bermek haky bardyr. Iki. Her zenan saglykly köpelmek, göwrelilik, dogmak we doglan çaga bakmak barada ýeterli bilim we bilgi almak haky bardyr. Işleýän eneleriň haky. Birinji. Dogum haky, süýt haky. Üç. Ynamly ynamly saglanmasy we işine gelmek haky. Dört. Sagatlaýyn işlemek. Beş. Dogumdan soňra tölegsiz rugsady. Alty. Dogum puly. Ýedi. Ýarym gün işlemek. Sekiz. Gije işlemek gadaganlygy. Aýal, erkek deňligi, her bir adam diline, nesline, reňkine, jynsyýetine, syýasy düşünjesine, dini ynanjyna we şuňa meňzeş sebäpler bilen aýrym etmeden kanunyň öňünde deňdir. Aýal-gyzlaryň haklary we bu hukuklary kanun bilen goralmaly. Bir. Öwrenmek, bilim almak haky. Iki, Saglykly ýaşamak hakky. Üç, Söz azatlygy we seçme-seçilme hakky. Dört, Hak gözlemek azatlygy. Beş, Bedeniniň diňe özüne degişli hakky. Alty, Mülk eýesi bolmak hakky. Ýedi, Zenan ýoldaşyndan rugsat almadan islän işde işlemek hakky. Sekiz, Miras hakky. Dokuz, öý bikesi ýa-da oba hojalykda, maşgala işçi bolup işlände-de güwänamaly bolmak hakky. On, zenanyň dogurmak we dogurmazlygy hakky. On bir, şahsy durmuşa we maşgala durmuşyna sylag-hormat hakky. On iki, zenan guramalaşmasy we syýasy hakky. On üç, ekonomik hakky. On dört, zenanyň medeni dynç alyş hakky. On beş, her bir zenan islän kişisine durmuşa çykmak hakky. On alty, jynsy gatnaşygy inkär etmek hakky. On ýedi, resmi nika hakky. On sekiz, aýrylyşmak hakky. On dokuz, aýry ýaşamak hakky. Ýigrimi, gündeşi inkär etmek hakky. 21, aýrylyşmak dawasynda çagasyny aliment almak hakky. 22, mal barlygyny deň almak hakky. Pesgelli çagasy bolan eneleriň haklary. Birinji, pesgelli çagasy bolan işleýän pensiýa ýaşynda ir pensiýa çykmak hakky. Iki, ýyllyk rugsadyny ullanmak hakky. Üç, pesgelli çagasy bolan işlemeýän enelere pensiýa hakky. Dört, saglyk güwanamasy, sigorta. Beş, ýardamjy puly. Alty, ýardam hyzmatlary. Ýedi, bergi indirimleri. Sekiz, okuw we okuw hyzmatlary. Ine ildeşler, okaýanlarym maddalar Türkmenistanyň Aýal-gyzlar arkalaşygy guramasynyň agzalary tarapyndan ýazylyp hazyrlandy. Bizleriň aýal-gyzlarymyz üçin, çagalarymyz üçin taýýarlanan maddalar. Bu okap geçen maddalary täze Türkmenistanda, täze Türkmenistanyň Konstitusiýasyna girizilmegi teklip edýäs. Çünki täze Türkmenistanda hemme zat adam üçin boljak. Iň önemlisem zenan maşgalalar, aýal-gyzlarymyz üçin we çagalarymyz üçin boljakdyr. Täze Türkmenistan Cumhuriyetimizde çaga haklary, zenan haklary eň baş ýörelgede boljakdyr. We. Ýaňky okap, ýukarda okap geçen kanunlarymyň her bir maddasyna bizler zenanlar hem özlerimiziň haklarymyzy hem çagalarymyzy haklaryny goramak we eýe çykmak bizleriň borjumyzdyr. Türkmenistanyň Aýal-gyzlar arkalaşygynyň guramasy, ýagny TAGA guramasynyň agzalarynyň her bir agzasynyň ýazyp taýýarlap hödürleýän maksatnamalary bar. Men sizi indi şu şu maksatnamalar bilen tanyşdyryp geçeýin. TAGA guramasynyň döredilmegi bilen menem täze Türkmenistanda guramamyzyň maksatnamasyny geljekde ýurdumyzy ösdürmekde neslimiziň ylymly, bilimli ýetişmesi üçin şular ýaly maksatnamamy hödürleýärin. Birinji. Çaga we maşgala psihologlary mekdeplerde, çagalar bagynda iş alyp barmaly. Ikinji, mekdeplerde kameralar goýulmaly. Üçünji, kommunikasiýa, telekommunikasiýa altyapylary gurulmaly. Dört, dördünji, telewideniýelerde köpräk çaga we maşgala hakynda programmalary geçirilmeli. Beş, ýaş maşgalalara terapewtler we psiholog, psihologlar maslahaty, göwreli eneler üçin ýörite klinikalar we sport merkezleri döredilmeli. Alty, özel mekdeplerde özel mekdepler açylmaly, ýagny şahsy mekdepler açylmaly we olaryň aýry-aýry uniformalary bolmaly. Hemme okuwçylar birmeňzeş geýinmeli däldir. Şol uniformalary dikýän ýörite tekstil tekstil fabrikalary açylmaly. Her bir zenan işlemeli, okamaly, öwrenmeli we saglykly bolmaly. Şonuň üçin hem her bir ilde we ilçede iş ýerlerini açmaly. Çagalar bagy, mekdepler, illerde ýokary okuw jaýlaryny açylmaly. Saglyk sektorynda hyzmat edip biljek ähli punktlar, poliklinikalar, hassahanalar, saglyk öýleri, öýleri ýokary hilli medisina enjamlary bilen üpjün edilen, üpjün edilip gurulmaly. Her bir ilde we ilçede medeni dynç alyş ýerlerini, kitaphanalar, parklar, çagalar hem-de ulular üçin kafeler, restoranlar, kinoteatrlar, bakym salonlary we şuňa meňzeşler gurulmaly. Sport meýdançalary we salonlar salonlary bolmaly. Her bir ilde diagnostik merkezleriniň açylmagy öz şäherim Baýramalydaky böwrek sanatoriýasy we pensionaty ýokary hilli model medisina enjamlary bilen, şol sanda tejribeli, bilimli lukmanlar bilen üpjün edilip, halkyň hyzmatyna hödürlemeli. Şertleri uýgun, saglyklary ýerinde, çagalaryndan arkaýyn bolan zenanlarymyz iş ýerinde kaliteli önümler berer diýip düşünýärin. Täze jumhuriýetimiziň ähli ulgamlarynda milletine garamazdan zenanlaryň orny iň ýokary derejede bolmalygyny türkmen zenanyny hökmünde bellemek istedim. Çünki zenanlar geçen taryhymyzda ähli zorluklary egninde çekdiler. Kemsidiji hem pes orunlarda ýer aldylar. Geljek täze jumhuriýetimizde zenanlarymyz ähli ulgamlarda ýokary orunlarda ýer almagyň tarapdary. Birinji, zenanlar saýlamaga we saýlanmaga ýokary mejlisde parlamentde, hukuk guramalarynyň ähli ulgamlarynda ýer almagy mynasypdyrlar. Iki, bilimli, bilimi ýetmeýän zenanlara alty aýlyk, bir ýyllyk kurslar bolmalydyr. Üç, zenanlar iş günleriniň gysga bolup, hepde soňy altynjy bazar günleri çagalary bilen wagt aýyrmak mümkinçiligi döredilmeli. Çagalar üçin sportuň ähli, futbol, woleýbol, basketbol, suwda ýüzme, buz, buzda taýmak we şuňa meňzeşler görnüşlerinden peýdalanmalydyrlar. Täze Türkmen Jumhuriýetinde zenanlaryň we çagalaryň hak-hukuklary iň ýokary derejelerde jynsyna aýrym etmeden üst üstde bolmalydyr. Zenanlar ähli doktorlarda uly orun tutmalydyrlar. Zenanlar saýlawlarda saýlanmaga hemişe haklydyrlar. Çaga terbiýesi çaga doglan sagadyndan başlanmalydyr. Çaganyň terbiýesi her ýaşda aýratynlykda bolmalydyr. Erkin hem sagdyn ýagdaýda ösüp ýetişen çagalar sagdyn pikirler bilen aýdyn nesli bolup ýetişýändir. Ýaş nesliň ähli ugurlarda sagdyn ösen derejede terbiýelenmesi üçin ähli mümkinçilikler döredilmelidir. Ilki bilen Türkmenistanda aýal-gyzlaryň söz azatlygy bolmaly. Konstitusiýada bolsa-da bu kagyz ýüzünde galýar, iş ýüzünde ýok. Täze Türkmenistanda parlamentde 50% deputatlaryň aýal-gyzlardan bolmagy sebäbi sebäbi bu ýurduň ekonomikasyna iň gowy düşünip bilýän zenanlardyr. Öýüň, maşgalanyň agramly böleginiň kesigini çekýän, göterýän zenanlar. Ýöne iň wajyp mesele bolup duran galyň meselesini ortadan galdyrmak sebäbi ogullaryny öýlendirjek eneler diş-dyrnak bolup galyň toplaýarlar. Garz gowal edip uly toý edýärler. Toýdan soň karz üzjek bolup oglanam daşary ýurtda çykýar. Galyň ýerine iki tarapam kömek edip ýaşlara öýüne öýüne aljak zatlaryny alyp toýy-da bile geçirseler gowy bolar diýip düşünýän. Bolmasa geline-de azar berýän ýerleri köp. Bir öýde üç-dört gelini maşgalalar gelinli maşgalalar bar. Aýry jaý alyp bilmän. Soňra maşgalada uly gowgalar döredýär. Şol maşgalada doglan çagalaram gowgalaň içinde ruhy taýdan bitik ulalýar. Şonuň üçin ýaş maşgalalara aýry ýaşamak üçin ýeňillikli kredite jaýlar berilmeli. Her maşgalada çaga sagdyn ruhly ýetişmeli. Ene çaga bilen bir gopmaz bagdyr. Şonuň üçin köpräk şular üçin sosial hyzmatlary, hukuklary bermelidiris. Eneniň bilimliligi çaganyň gelejegine uly täsir edýär. Ýöne bu sosial hyzmatlary aýal-gyzlara, çagalara bermek üçinem esasy altyapy gerek. Altyapy bolmadan şu şertleri getirip bilmeýäris. Meselem, internet ulgamynda işlejek bolsaň adresler boýunça Türkmenistanda tapyp gelip gelip bilmeýärler. Sebäbi interneti açanyňda adres görkezip bilmeýär. Ýol köçeleri ýok, tiz kömek tiz gelip bilmeýär ýa-da kargo işleri bolsa asyl internet ýok. Ýol köçeleriň dogry düzgün atlary ýok, adres ýok. Şonuň üçin kommunikasiýa we ýollaryň altyapylary edilmesi gerek. Täze Türkmenistanda konstitusiýany her bir adam bilmelidir. Öz huku haklaryny bilmek üçin şonuň üçin bu kanunlary her ýerde öwredilmeli. okadylmaly. Bilim ojaklarynda, iş ýerlerinde-de şu iş stolunda bolmaly kanun kitaby. Täze jumhuriýetimizde çagalarymyz üçin lagerler açylmaly. Her ýyl mekdep kanikulynda çagalaryny gezmene, dynç almaga ýurt daşyna çykarmaly. Dogulmady, dogulmankäm ejesiniň içindäki terbiýelenmeli we doglandan soň döwlet saglygy guramasynyň göz altyna göz altynda bolmaly. Mekdebe baryp başlandan soň tölegsiz iýmit berilmeli, beşinji klasa çenli. Mekdep mekdep üçin ýörite arabalar, ýagny awtoulaglar çagalar üçin. Bolmaly. Tölegsiz diýe. Çagalarymyzy goramak göz astyna almaly. Gol astyna almaly. Maýyp çagalar üçin dürli sport hanalar we massajlar bolmaly. Maýyp çagalar üçin maýyplygyna görä dürli hünär hünär mekdepleri bolmaly. Gyz çagalarymyz üçin dürli hünärler açyp berilmeli. Maýyp çagalar üçin jaý bilen üpjün edilmeli. Maýyp çaganyň ejesine aýlyk berilmelidir. Sebäbi çagasyny öz garamana öz goramasyna alany üçin. Maýyp çagalara maýyplyk pensiýasy bilen üpjün edilmelidir. Täze Türkmenistan Cumhuriyetimizde aýal gyzlarymyzam öz islegine görä harby esgerlige gidip biler. Harby işlerde işlep biler. Onuň üçin ilki harby okuwlaryny okap, ondan soňra olara harby iş ýerlerini, iş şertlerini saglamaly. Ösen jemgyýetlerde bilişimiz ýaly Türme ady türme diýen zat ýokdur. Onuň ýerine jenaýat edenlere düzeldiş-bejeriş merkezleri bar. Täze Türkmenistanda-da şeýle merkezleri bolmaly. Türme diýen zat we ady bolmaly däl. Düzeldiş-bejeriş merkezleri olara ýörite iş hünärleri berilmeli, eýitimli psihologlar, terapewtler bolmalydyr. Ine ýurtdaşlar, TAGA guramasynyň agzalarynyň, zenan agzalarynyň ýazyp hazyrlaýan we hödürleýän maksatnamalaryny okap berdim. Ýöne bu ýaňy ýokarda hem aýdyp geçişim ýaly, bular garalama şeklindedir. Bular bu ýazan maksatnamalary ýazan zenanlarymyzyň ady, familiýasy bärde ýazylandyr. Bular üstünde işlenip taýýarlanandan soň ady familiýasy bilen dokument şekline geçiriljekdir. Şu ýerde giriş mazmunyny ýazyp taýýarlap beren kärdeşimize, kärdeşlerimize, üstünde işleýän kärdeşlerimize köp sag bolsun, sag bolsun aýdýan, minnetdar size kärdeşler. Şu maksatlama maksatnamalary ýazyp hazyrlaýan kärdeşlerimize minnetdarlygymy bildirýän. Ildeşler, ýurtdaşlar sizem bu ýaňy okap beren maksatnamalaryň üstüne goşulmaly goşjaklaryňyz bar bolsa ýa-da aýyrjaklaryňyz bar bolsa kommentariýalarda ýazyp bileňiz. Bu bular garalamadyr. Bular täze Türkmenistana barylansoň, täze Türkmenistan gurulansoň kanunlaryň üstünde işlep bu maksatnamalaram göz öňüne alynjakdyr. Bular bizleriň ine guramamyzyň hödürlän, teklip eden maksatnamalary. Bunuň üstünde al köp işler alyp barynjakdyr. Bolýa ildeşler, kommentariýalaryňyzda siziň hem maksatnamalaryňyza garaşýas, pikirleriňize garaşýan. Bu bu edilip duran bu edilýän işler bizler üçin, bizleriň neslimiziň, çagalarymyzyň geljegi üçin edilip durýandyr. Bu sizem şunuň üçin öz maksatlaryňyzy, maksatnamalaryňyzy ýazyp, meýilnamalaryňyzy hazyrlap teklip edip bilýäňiz. Köp sag boluň ildeşler.